Aşgabatyň keselhanalarynda COVID-19 keselli we bu hastalykdan dürli saglyk näsaglyklaryna uçuran adamlar köp. Lukmanlar ýurdun koronawirusyň 4-nji tolkunyny başdan geçirýänligini aýdarlar. Bu barada Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Ýurdun häkimetleri ýurtdaky koronawirusy heniden boyun almaýarlar. Paýtagtyň lukmanlary häzirki wagtda koronawirusy başdan geçiren näsaglaryň böwreginde kemçilik görýänligini, şeýle hem süýji keselli bolmadyk adamlarda şekeriň derejesiniň kadadan düýp göter ýokarlýanlygyny aýdýarlar. Bu arada 9 aprelde Azatlyň habarçylary Haşgabatyň hastahanalarynyň lukmanlaryna salgylanyp habar berdiler. Lokmanlaryň bellemegine görä, häzirki wagtda ýurt koronawirusyň 4-nji tolkunyny başdan geçirýär. Bu aralykda çeşmeler, böwrekdäki kemçilikler we ganynda şekeriň derejesiniň ýokurlanmagy ýaly näsaglykdan ölýänleriň köpdigini aýdýarlar. Aşgabatdaky habarçylarymyzyň biri ganda şekeriň derejesiniň üýtgemegi zerarly ýogulanlaryň arasynda ýakynda 1984-nji ýylda doglan ýigidiň COVID-19-dan gutulandan soň aradan çykandygyny, onuň 1978-nji ýylda doglan doganynyň hem hut şol sebäpden ýanwar aýynda koronavirusy başdan geçirenden soňra aradan çykandygyny görüňerdi. Bu ýagdaýyň diňe ulularda däl, eýsem çagalarda da bolýanlygyny habarçy lukmanlara salgylanyp aýdýar. Mälim bolan wakalaryň birinde 3-nji klassda okuyan bir oglan çaga koronavirus aňsatlyk bilen başdan geçiripdir. Ýöne şondan soň şekeri birden ýokurlanypdyr. Häzir çaga Aşgabatdaky perinatal merkezinde bejer galýar. Bu arada habar berýän habarçymyzyň belleşi ýaly perinatal merkeziň 3-nji, 5-nji we 6-njy gatlarynda şeýle hastalar köp. Azatlyk radiosu Aşgabatyň perinatal merkezinden ýokynç keseller hastahanasyndan şeýle hem çeşmeleriň habar bermegine görä koronavirus keseli bolan hastalaryň saklanýan beýleki birnäçe edaratyndan resmi taýdan maglumat alyp bilmedi. Şeýle hem Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş ministrliginden kommentariýa almak boýunça edensi inançyklarymyz başa barmady. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronawirusyň bardygyny ikrar etmeýärler. Döwlet habar beriş serişdeleri COVID-19 bilen diňe bir ýurdun içinde däl, eýetim dünýäde bolup geçýän wakalar barada da habar bermeýärler. 2021-nji ýylyň 9 apreline çenli dünýäde 134,5 millióndan gowrak adama koronavirus ýokaşdy, 3 million töwerek adam ýoguldy. Ýurdun ýolbaşçylary resmi çykyşlarda koronavirusy seýrek ýatlaýarlar, emma ýaňy ýakynda türkmen resmileri Rus kärdeşleri bilen COVID-19 barada pikir alışdylar. Türkmenistanyň vice-premierleri Reşet Meredow we Serdar Berdimuhammedow Moskwadan sapary wagtynda Daşary işler ministri Meredow COVID-19-a garşy görüşde kömek edenligi üçin Ortiýatyň Daşary işler ministri Sergey Lavrowa minnetdarlyk bildirdi we Ortiýatyň PCR testlerini ilkinji bolup Türkmenistana ynsanperwerlik kömegi hökmünde berenligini belledi. Meredowyň sözlerine görä, umumyň alynanda Türkmenistana 186 000 test, olardan 120 000 test muzsuz esasda berilipdir. Şol bir wagtyň özünde ýurtda vaksinasiýa dowam edýär. Resmi maglumatlara görä, Türkmenistanda diňe Rus vaksinasy hasap alınıpdyr, emma ýurtda dowam edýän vaksinasiýanyň barşynda Hytaýda öndürilen vaksina köpçülik bilen ulanylýar. Türkmenistanda Hytaý vaksinasynyň hasaba alynanlygy resmi taýdan habar berilmendi. Bu aralykda Sputnik we Rus vaksinasyny etdirmek üçin ony satyn alyp bolýar. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä, ýurtda resmi hasap alynan Sputnik we vaksinasy 1000 manada satylýar. Türkmenistanyň Merkezi bankynyň resmi kursuna görä, bu $285 töwereg bolýar. Vaksinany öndürjek Ortiýatyň Göne maýy goýum gaznasy tarapyndan Sputnik we üçin eglan edilen daşary ýurt bazarlary üçin baha $20 ýetmeýär. Rus sanjymy Türkmenistanda fevral aýynda başlanan vaksinasiýanyň başynda paýtagtda hususanda saglyk işgärlerine, polisiýa işgärlerine harbiýlere edilipdi. Şol bir wagtyň özünde de döwlet resmiýetlerine vaksinasiýanyň edilip edilmänligi barada habar bolmady.